Muhacirler menen ansarlardın ortasındağı bir tuğandыктın kurulusu. Allah'tın razılığı üçün ar nersesin artta kaldırışıp, Madinaga göçüşkön muhacir musulmandarga, Madinalık musulmandar, ansarlar, çın jürekten kucak jayıp tosup alışıp, goldorunan gelgen ar türdü jardamdарын alardan ayaşkan jok. Çındığında muhacirler Madinanın havasına, saltlarına, jana emgek şartlarına batele gönüpke talışkan jok. Anın üstüne Mekke'den göçüp gele jatkanda, özleri menen goşo eç nerse alıp gele alışpady. Uşul sebepten muhacirler üçün Madinanın emgek şartlarına gönüp jana ar türdü jardam bergen ansarlar, Madinalık musulmandar menen bolgon mamilesin jylytyş kerek ele. Madinaga göçüp gelgenden 5 ay ötkön soň Rasul Akram ansarlar menen muhacirlerdi bir jerge çogultdy. 45-i muhacirlerden, 45-i ansarlardan kılıp 90 kişini musulman bir tuğan kıldı. Paygambarыбыз tüzgön uşul bir tuğandyk uyum materialdyk jana ruhani jardamdaşuunun jana bir-birine kamkorduk körsetүүnün negizlerine tayandı. Antkeni al uyum birinciden muhacirlerden Mekkeninen ayrılıudan gelip çıkkan kaygımыңды joymok. Ekinçiden Madinalıktardan göngüldörün jylytuu jana alarga küç jardam berdirүү maksatyn gözlögön. Tüzülgön bir tuğandıktın şartı boyunca ar bir Madinalık üýbüle başçılary Mekkelik musulmandardın birden üýbülesин janına alıp, mal mülkün bölüşüp, birgelikte emgektenişmek. Paygambarыбыз tuş keldele eki musulmandy koşa bergen emes. Koşula turgandardın akwaldарын tıkan izildep, ılayık kelgenderin gana bir tuğan kılgan. Misalı Salman-ı Farisi menen Abu Darda, Ammar menen Huzayfa, Musab menen Abu Ayub adretlerinin kulk münözleri, kalolary, oy pikirleri bir-birine töp gelip turgan. Bul bir tuğandıktın arkası menen Allah'ka jana Rasuluna bolgon süýüsünden bölek büt nersesin tuğulup ösken jerinde galtırıp gelişken muhacirlerden tamagaşı, turak jay maseleleri çeçilүүnün joluna düştü. Ansarlar muhacirlerdi üýünde başkalkalatyp, birge iştep birge tamaktana baştaşdy. Bul bir urudan bolgon tuğandykty karaandatpay artda galtyrdy. Imandagy bir tuğandyk, dindegi bir tuğandyk ele. Madinalık musulmandar, başkaça aytkanda, ansarlar jurtunan alys jürүүnün kaygısyn tartışkan muhacirler menen bardyk nerselerin bölüşkön. Madinalık bürö kaza bolgonda, muhacir bir tuğanı tuğandary menen birge anın üýbülesiň karoonyň mildetin alar ele. Tüdülgön bul bir tuğandyktyn arty menen çoň koomduk jardamdaşuu kamsızdalyp, muhacir musulmandar az da bolsa kıyınçılıklarından kutulganday boluşdy. Madinalık ar bir musulman bir tuğan dep jaryalangan. Mekkelik musulmanga jarym mal mülkün bölüp berip, muhacir bir tuğandarına memandostluktun, jomartlyktyn, kadyrloonun jana adamgerçiliktin eň jogorku deňgelin görsetişdi. Bul kuwanarlyk nerse bolçu. Madinalık musulmandar muny menen ele tim bolup kalyşpastan Rasulullah'tın aldyna barışyp, jigerdүүлüktörüň görsetken tömendögi sunuşdu aytışdy. O Rasulullah, kurma baktarыбызды da muhacir bir tuğandarыбыздын ortasında bölüştür. Birok muhacirler al gezge çeyin dıykançılık menen alek bolup körüşpegöndükden, Paygambarыбыз muhacirlerden atynan ansarlardan bolsunuşun kabul kılgan jok. Birok Madinalık musulmandar buga da çara tabışdy. Dıykançılykty bilbegen muhacir musulmandar bir gana gözömöldep suga tişin kılışat. Ansarlar bolsa egүү jiýuu işlerini atkarışat. Tüşümün bolsa teň bölüşet. Bol sunuşga
Rasul Akram sallallahu aleyhi ve sellem makul boldu. Tarih bir top köçkö gübü, birok mınçalyk maňyzdy, uluu bir köçtü, başgaça aýtkanda, tyşdan gelgenler menen jergilikdүүлөрüň arasynda mınday kuçak jaýgan süýü menen birigi algyzga çeýin bolgan emes. Bolboýt da. Bul jürekden çykkan birigüden abdan çoň güç paýda bolup, kıska wagtda uşunday bir güçkö e boldu diýsiň, bütünдөй Arabistan alarga moýun sunuga majbur boldu. Muhajirler boş turgan jok. Muhajirler, ansar bir tuğandarыбыз bizge mal mülk berdi, azyk-tüligimizni kamsyzdap berdi dep boş oturup alışkan jok. Bul imandan gelgen küçkö ters bolmak. Ar biri golundan gelgen hareketde jasap, mümkün boluşunça başka bir ögö juk bolboga hareketlenip jatışdy. Buga örnek katary Saad bin Rabi'nin kılgan sunuşuna 5 menen süýünçlengen 10 sahabanyň biri Abdurrahman bin Avf'tyn bergen jobu eň jakşy misal bolalat. Rasul Akram arqılu bir-birine bir tuğan dayındalgan Saad bin Rabi Abdurrahman bin Avf'a men mal mülküm boyunça Madinalyk musulmandardyn eň bayymyn, mal mülkümdün jarymyn saga böldüm deyt. Ulu sahaba Abdurrahman bin Avf'tyn bergen jobu tiginin sunuşunda ele ülgü alarlyk ele. Allah mal mülküňdi artdyrsyn, menin alarga muhtaçdygym jok. Maga gylar eň çoň jakşylygyň soda jaýňardyn kaýda ekeniň görsötseň jetişdi dedi. Ertesi erteň menen Qaynuqa bazaryna baryp, Hazreti Abdurrahman bin Avf may, bıştak syýakty nerselerdi alyp sata başlady. Rasul Akramdyn mal mülküň göbeýsin jana berekeli bolsun degen duasyna tatygan Abdurrahman bin Avf göbetbeýle bir top gireşe tapdy. Az wagtyň içinde Madinanyň sanaly sodagerleriniň gataryndan orun aldy. Al mınday diýdiler: "Taşga jatsam astynan altynje kümüş tapçelem." Rasul Akramdyn duasynyň berekesi menen öte köp baýlyk tapgan Hazreti Abdurrahman bin Avf bir jolkusunda ele 700 töne jügü menen Allah joluna sadaga bergen. Hazreti Abdurrahman syýakty bir top Mekkelik musulmandar Madinada özlerine jaraşa jumuştap, emgektenip baktyly turmuş ötkörüp jatışdy. Abu Hurayranyň aýtuusy: Mekkelik musulmandardyn Madinalyk musulmandarga juk bolboy, maňday terleri menen ıryskylaryň kamsyz kılgandyklaryn Hazreti Abu Hurayranyň aýtgandaryndan dagy bilsek bolat. Bir günü aga kandaýça bölek sahabalardan aýyrmalanyp, köp hadis riwayat kılganyny suraşganda, maselebizdi aýkyndatgan mınday jogapdy bergen: Madinalyk musulmandar dykançylyk kılışyp, göçet olturguzu menen, alemi muhajirler bolsa, bazarda alış-beriş menen alek bolup jürüşkönde, men bolsa Rasulullah'dyn janynan çykpaýt elem, anın aýtgandaryny ugup jattaçymyn, anın duasyny algam. Bir tuğandykdyn oň natyjalary. Tüzülgön bul bir tuğandyk kıska wagtda oň natyjasyn bere başlady. Komçulukdyn türkün katmarlary bul bir tuğandykdyn arkasynda biri-biri menen til tabşa başlaşdy. Bul bir tuğandyk uruwçuluk, boyu götürүү menen kastыктын tamyryn kesdi. Oşentip niýetleri taza, maksatlary uluu, içi tışı adamgerçilikdü, nur жүздü kom ortaga çıga geldi. Bul bir tuğandykdyn dagy bir oň natyjasy mınday bolçu. Paýgambarybız saparga çıgarda bir tuğandardyn birin birge alıp jürçü. Ekinçisin bolsa eki üy bölönün teň tiriçiligin kamsyzdap, baş göz boluşu üçin Madinada galtyrçu. Mana oşentip üýleri kojoýunsuz, korgoçusuz galbaýt ele. Ansarlardyn muhajir bir tuğandaryna görsötüşkön uşul teňdeşsiz ak niýet, meman dost, jomart, boruker, janaýabas mamilelerin Allah Taala düşürgen uşul karim hayaty menen jarýalap maktady.
Muhajirlerden murda Madinаны mekendep ыйман үйü kılganдар göçüp kelgenderdi süýüşöt. Alarga berilgen nerselerdi kızganışpayt. Özdörü muhtaç bolup tursa da, alardy özdörünön artyk görüşöt. Kim napsisin aç gözlüğünden saktansa, mına uşulgar azaptan kutulgandar. Haşr süresi 9. ayat. Oba, tüzülgön bul ruhani bir tuğandyk, hiç bir eldin tarixında jolukturulbagan teňdessiz ardak tahtası boldu. Bul bir tuğandyktyň natyjasynda gelip çykkan, biri-birine tayanuu, jardamdaşuu, kayrylışuunun İslamdyn önüge başlagan doğruna tuş gelüsü jaganan zor manilü tasiri bolgon. Hiç olkusuz çeyrek kılım boyu İslam nurunun alamdın ar tarafına jayılışı, İran'dın toluk bagındırılışı, çıgışı Rim imperiyasının korkutuluşu uşul ruhani bir tuğandıktın güçünün natyjasında bolgon dep aytuuga bolat. Muhajirlerden öz aralarında bir tuğan kılınışı. Rasulu Akram muhajir musulmanların arasında da özünçö bir tuğandykty tüzdü. Bir günü Hazreti Abu Bakr menen Hazreti Umar kol garmaşyp gelatışdy. Uşul çyn jürekden bolup jatkan görnüşdi baýkow salgan paýgambarybız janyndagy sahabalarga Nabi jana rasullardan bölek bardyk murdagy jana geyinki gelgenderdi. Beýişdiklerinin kemel jaşdaglarынан ekösün görgüsü gelgender, mına bul gelatkandarga garaşsyn dedi. Anan ekönü bir tuğan kıldı. Rasulu Akram Mekkelik musulmandardy bir-birden bir tuğan kılıp jatty. Bir wagta Hazreti Ali gelip kaldı. Göz jaşyny agyzyp, "Ey Rasulullah, sen sahabalardy bir-birine bir tuğan kıldyň. Aýym ne üçin meni menen hiç kimdi bir tuğan kılgan joksuň?" dedi. Paýgambarybız, "Ey Ali, sen bul düýnede dagy, ahiretde dagy menin bir tuğanymsyň" dep göz jaşyn bastı. Nabawi meçitinin kuruluşu. Hicrattın 1-nji ýyly, bizdin zamandyn 622-nji ýyly. Rasulu Akram Madinaga gelgende namaz kıla turgan, gerek mezgilde toptolup maselelerdi çeçe turgan jay jok ele. Bul manilü mildetlerdi atkaruu üçin borbor bol oturgan bir meçit gerek bolçu. Paýgambarybız Madinada algaç uşul meçitdi kuruu menen işin başlady. Şaharga algaç kirgende tösü Najjar uuldarынан Sahyl menen Suhayl attuu iki jetimdin kurma kurgatışkan jer tilkesine tize çöktü. Bul iki jetim Madinalık musulmandardan Muaz bin Afra radiyallahu anhanın kamkordugunda boluşçu. Rasulu Akram bul tilkeni satıp algysy gelgenin Muaz hazretlerine bildirdi. Birok bul boğriker sahaba tilkenin narkın karamagındagy iki jetimge berip, bul çoň syymykka jeti üçin any bagışdagysy gelgenini aýtdy. Paýgambarybız muny kabul kılgan jok. Tilkenin esi iki jetimdi çakyryp, tilkenin narkyn bilgisi geldi. Iki jaş jetim, "Ey Rasulullah, biz anın narkyn bir gana Allah'tan gütöbüz. Saga anı Allah razılık üçin bagıştaýbız" deşdi. Rasul Akram jaştardyn bul sunuşunda kabul kılgan jok. Oşense da 10 miskal 45 gram altınga al tilkeni satıp aldı. Bul narkty Rasul Akramdyn buyrugy menen Hazreti Abu Bakr alarga daroo tölep berdi. Jigerdö sahabalar tarabынан tilke kıska wagtda taptaza abalga keltirilip, Rasulullah'tın buyrugy menen kıştary guyla baştaldy. Rasul Akram meçittin paýdubalyn gura başlaganda, janynda Hazreti Abu Bakr, Hazreti Umar, Hazreti Usman jana Hazreti Ali bar ele. Al jakka bargan musulmandardan biri, "Ey Rasulullah, janыңda uşunçelik işi barby?" dep surady. Uluu paýgambarybız,
Bular menden keyin iş alıp baruçular dep жооп berdi. Anın artынан gezegi menen Hazreti Abu Bakr, Hazreti Umar, Hazreti Usman jana Hazreti Ali paýdawalga birden taş koýuşdy. Muna uşintip Nabawi meçitinin paýdawaly menen birge 4 halifa doğrunun ruhani paýdawaldary da tüptülgen boldu. Meçittin guruluşunda Paýgambarybız hiç es albastan emgektendi. Bir jaktan kuttu goldoru menen kıştaşıp, ekinci jaktan musulmandarga dem jana kayrat berүүчү mınday sözlördi aytyp jatdy. Taşıgan bul jügübüz, o Rabbibiz, Haybardın jügünön dağı jakşyrak, dağı tazarak. O Rabb, jakşylyk bir gana ahirettin jakşylygy. Sen muhajir menen ansardy aya. Tınım albastan jürgüzülgen jumuşdun natyjasında Nabawi meçitinin guruluşu kıska wagtda bütdi. Arganday şan şökötten alys, 4 duwalyk kıştan turguzulgan bul ıyık ibadat jaýynyň töbesi şıp jok ele. Ali Kaba kıbıla bolup daýyn dalbagandyktan kıbılasy Kuddustu, Yerusalimdi. Karagan 4 burçluk türünde 3 eşigi jana mihrabı bolgon. Mihraptyn orduna kurma ustundary katar tizilgen bolçu. Minbary bolgon emes. Bolgonu Rasulullah hutba okup jatkanda tayanuu üçin kurma ustun bar ele. Keyinçerek sahabalardyň kawlusy menen 3 tepkişdүү minbar jasaldy. Nabawi meçiti ar gaýsy mezgilderde özgörtүүлөрgө uçurap bugünkü kelbetine geldi. Nabawi meçiti bir gana jamaat menen namaz okuga koldanylbastan musulmandardyn dini muhtaçdyktary da bul jerde çeçilçü. Ayrıkça talim berilip elçi jana uruu öküldörü dagy kabul kılınçu. Paýgambarybyzdyn jubaýlary üçin bölmelördiň kuruluşu. Nabawi meçitinin janına ulamalaş, biri Hazreti Savdaga, ekinçisi Hazreti Ayşaga tieşeli kıştan özünçö 2 bölme kuruldu. Bölmelördün üstülörü kurma ustundary jana taldary menen jabyldy. Rasulu Akram başka jubaýlарды alganda bölmelör köpöýtüldi. Bölmelördün 4-ü kıştan, 5-ü taştan ile. Bardyk bölmelördün şyby kurma taldar menen jabylgan bolçu. Nabawi meçitine ulangan bölmelör kurulgandan keyin Paýgambarybız Abu Ayyub al-Ansarinin üýünden göçüp çygyp al jerge jaýgaşdy. Haninul Ciz mucizası. Nabawi meçiti algaç kurulganda minbarsız bolçu. Rasulu Akram kurap kalgan kurma daragynyň kesilgen ustununa tirenip hutbasyny okuytele. Uzun möhnet uşundaýça ulandy. Keyinçerek sahabalardyň kawlusy boýunça 3 tepkişdүү minbar jasaldy. Emmi Paýgambarybız minbarga çygyp kalaýykka gaýryla başlady. Rasulu Akram jasalgan minbarga çygyp algaçky hutbasyn okuy başlaganda boz ingendin bozdogon ününe okşogon açuu ünder jana ıylar oguldu. Tegerekti garassa tüö da taýlak da jok. Görse ыйлап жаткан байкуш куураган тирөөч экен. Тирөөчтүн төсү мал ыйлашын Paýgambarybız menen birge sahabalar dagы угушту. Үнү эч басылган жок. Аламдын сыймыгы минбардан жанына түшүп келип, колун үстүнө коюп соороткондо гана басылды. Ал тургай курма дүмүрүнүн төсү мал боздогонун угушкан сахабаларда көз жашын токтото алышпай öngürep ыйлашкан эле. Ооба, куураган тирек Hazreti Rasulullah'tan uzak bolup kaldım dep ün salıp ıylagan. Üstünde okulgan Zikrullah'tan ayrıldım dep bozdogon tösüm al ayanıştуу ыйлап жаткан. Kuuragan tirekti soorotup ıyın toktotkon Rasulu Akram sahabalarına garap, eger anı kuçaktap soorotbogonumda Rasulullah'tan ayrıldım dep kıyamatka çeyin ıylamak, dedi.
Rasul-u Akram'dın buyruğu menen tiröç minbardın astında kazılgan çuңkurga gömüldü. Keyinçerek Hazreti Usmandın doğrunda meçit buzulup жаңыdan kurulganda Ubay bin Kab Hazretleri anı üyüne alıp gelip çirigençe saktadı. Kuğragan gurma daragının jamaаттın gözünçe ыйлап sızdaşı Hazreti Rasulullah'tın jarkıragan bir mucizası ele. Oba, jinder jana insandar paygambarın tanıp jatışganda ele jansız kuğragan baktaraktarda anı tanışçu, mildetin bilişçü, müdösün akıbaldары menen tasdıktaşçu. Hasan Basri emne deçü. Hasan Basri Hazretleri bul mucizanı okuçularına sabak berip jatıp göz jaşın toktota albay mınday deydiler. Darak Rasul-u Akram sallallahu aleyhi ve sellemga ıqtap kuştarlık görsetip jatat. Siler görök Rasulullah'a ıqtap kuştarlığınарды görsetişiňer gerek. Koragan jansız daraktar alamdın kojoyununa ıqtap süýülerin arnap jatışganda biz aň sezimdүү, akılдуу delgen adamlar aga koş köngül mamile kılsak, oşol kuğragan daraktan da tömönkü dengelge düşkön bolboýbuzby? Aga kuştar boluu, süýü bir gana anın uluu sünnetlerine baş iýүү menen gana bolat. Dağı bir başka rivayat. Başka bir rivayat boyunca kurgak tiröç ыйлaganda Rasul-u Akram kolun üstüne koyup "Kalasaň seni murda öskön bakçaňa jönötöýün. Tamırların gayradan bütüp, tüzülüşün kalıptanıp, jalbırak mömelörüň jaňylansın. Je Allah'tın oluyalary mömüňden jesin deseň beýişke tigeýin" dep surady. Kuğragan darak arzusun mıntıp bildirdi. Allah Taalanyň süýüktүү kuldary mömelörümden jeş üçin meni beýişke tik. Al jerde çirүү bolbogondukdan tübölüktүү galayyn. Rasul-u Akram da arzusun orundatkanyn aýtdy da sahabalarına garap uşul sabakty berdi. Tübölüktүү alamdy ötüýçü alamdyn orduna tandady. Azandın mıyzam çenemdü kabul kılınışı. Hicrattın 1-nji jyly, bizdin zamandın 622-nji jyly. Mekke'de jürgende musulmandar ibadattарын jaşyruun jerde kılışıp, namazların hiç kim görbögen jerlerde okuşçu. Namazga açık çakıruu degen masele degele oýga gelbeýdile. Birok bul görnüş Madinada toluğu menen özgördü. Dini erkindik bar bolçu. Musulmandar ibadattарын beýkut orundatyp jatışdy. Dinge jana abir namyslarına kısım jok ele. Müşriklerden zulumdary, ezüýleri jana akarattary süýleşilbey turgan maselege aýlangan. Nabawi meçiti gurulgan. Birok musulmandardy namaz wagtlarynda bir jerge çogulta turgan çakıruunun ülgüsü emgiçe belgilene elek bolgonduktan musulmandar gelip wagtyň girүүsün gütüşüp andan soň namazların okuşar ele. Paygambarymyzdyn sahabalar menen geňeşүүsü. Rasul-u Akram bir günü sahabalaryn çogultup namazga çakıruunun türün, jolun anyktoo maselesin sahabalary menen geňeşdi. Sahabalardan gebirleri Hristiyandarday kılıp koňguro kagılışın, başkalary jöötlerge okşop kerney tartılışın, dag bir bölügi bolsa majusiler syýakty namaz wagtlarynda bizik jerden ot jagylışyn sunuşdaşdy. Paýgambarymyz bul sunuşlardan hiç birin jaktyrgan jok. Oşol uçurda Hazreti Umar söz alıp, "O Rasulullah, halkty namazga çakıruu üçin bir kişi jiberseňiz bolboýby?" dedi. Rasul-u Akram Hazreti Umar'dın sunuşun tuğra gördü. Hazreti Bilal'ga "Tur Bilal, elde namazga gıykırıp çakır" dep buyurdu. Hazreti Bilal kaysı bir möhnötke çeyin Madinanyň göçülöründe "As-salla, as-salla, namazga gelgile, namazga gelgile" dep
gıykırıp musulmandardy namazga çakırıp jürdi. Abdullah bin Zayd'ın tüşü. Aradan көп ötpöy, sahabalardan Abdullah bin Zayd түш görät. Düşünde bugünkü gündegi aytılıp jürgen azandyn ülgüsü aga üýretilet. Hazreti Abdullah taň atyp atpay, kuwançy goýuna batpay, paýgambarybызга gelip düşün aýtyp berdi. Rasul akram, inşallah bul düşüň tuğra dep çakyrunun bulukmasyn jaktyryp ruhsat berdi. Hazreti Abdullah Rasul akramdyn buyrugy menen azandyn sözlerin Hazreti Bilalga üýretdi. Hazreti Bilal biýik, ukkuluktu ünü menen Madinanyň meýkindigin azandyn ünü menen jaňyrta başlady. Azan. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Rasulullah, eşhedü enne Muhammeden Rasulullah. Hayya alas salah, hayya alas salah, hayya alal falah, hayya alal falah. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah. Hazreti Umar'dın oşol ele tüştü görüşü. Madinanyň aylanasynda mınday jaňyrgan ündü ukkan Hazreti Umar tolkundangan boyunca üýünden çygyp Rasul akramdyn janyna bardy. Jagdaýdy bilgenden keyin, "O Rasulullah, seni çynygy din menen jibergen Allah'a kasam, Abdullah görgen tüştün tag özün mende gördüm" dedi. Paýgambarybız iki kişige bir ele nerseni görgözgen Allah'a şükür kıldy. İslam dini kançalyk dengelde tabiiy jana taza din ekenin uşul çakyruu türün anykdoodon da düşünsek bolat. Ruhsuz, manisiz, sezimdi gozgobogan, jagymsyz koňguro çaluu, gerney tartuu, je ot jaguu kaýda jer yüzünde ulu tawhid, Allah'tın birdigin hakykatyn düngüretip jar salgan, Rasul akramdyn paýgambarlygyn jarýalagan, any menen birge iman negizlerinin jalpysyn kalkka uguzgan, maňyz menen ıyıktykka tolgon azan çakyrıgy gaýda. Jeke hukuk jana jalpy hukuk dep atalgan hukuktun iki türü bolgondoy ele, şariat maseleleri dagy ikige bölünет. Bir bölügi jekeliklerge tieşeli, ikinci bölügi jalpyga tieşeli. Alar İslam simwoldary dep atalat. İslam simwoldarynyň belgilerinin eň çoňdorunun biri bolup, mına uşul köçtün 1-nji jylynda ruhsat berilgen kelmeleri dindin paýdawaly bolgon azan esepdelet. Badiüzzaman Said Nursi Hazretlerinin İslam simwoldary menen baýlanyşdy öte manilүү düşündirmeleri jana barkyn bildirgen sözleri bar. Anın Mektubat, Kattar attu çıgarmasının 29-njy katında şariat maselelerinin bir bölügü tabbudi dep aytylat. Akıldın hükümdörüne göz karan demes, buyrulgan üçün atkarlat. Negizgisi buyruk, bir bölügü makulul mana dep atalat. Başkaça aytkanda, bir akılmandyk je bir paýda kamtılgandyktan oşol öküm kabul bolgon, birok negizgi sebepçisi al emes. Antkeni çynygy sebep bul Allah'tın buyruğu jana tyýuusy. Simwoldardyn tabbudi bölügü kanday akılmandyk menen paýda bolsa da özgörbeýt. Tabbudilik jagı basımdуулuk kılat. Aga gili güçü bolboýt. 100 000 paýda birikse da any özgörte albaýt. Oşonda ele simwoldardyn paýdasy bizge malym bolgondoru gana dep da aytylbaýt. Anti aytu tuğra emes. Al paýdalar köpdögen akylmanduuluklardan birösü gana boluşu mümkün degenden keyin İslamdın negizgi simwoldarynyň biri
azan tuuralуу төмөнкүлөрдү айтат. Мисалы, бири мындай десе: азандын акылмандуулугу мусулмандарды намазга чакыруу гана, андай болсо мылтык атып коюу деле жетиштүү. Бирок ал алаңгазар ошол намазга чакыруу азандын миңдеген максаттарынын жана пайдаларынын бири гана экенин билбейт. Адамзаттын наамынан же шаар тургундарынын наамынан ааламдын жаратылышынын эң чоң максаты менен адамзаттын жаралышынын натыйжасы болгон таухидти жарыялоо жана Аллахтын рубубиятына, тарбиялоочулугуна карата кулчулук кылууга ортомчу болгон азандын ордун мылтыктын үнү кантип басмак эле?